sen ayda. Ahun öz bilşin ýaly Türkmeniriň arasynda bir yaramyz bir ýagdaý barda. Hawa. Olla ikinji aýal almak hakda. Hawa. Zenan jamaat üçin beter gatyk gyn görýär, ýokuş görýär. Elinden gelen her näme etjek şunu aldyrjak däl. Hawa. Şoňa şeriat näme diýýär? Wadi diqqedin ikinci ayal almaklyk. Hudaý Taala Kur'anna 4 ayal almaklyga ejade beripdir. Ol bir adamlara ki şolarda ýagdaý bar bolsa. Mal taýdan, jan taýdan, şon taklamaklyk taýdan, derayet bir düşüm taýdan 2 ayal, 3 ayal, 4 ayal taklap edecek adam bar bolsa Allah tebarek ve teala berin ejadaty. Bu farda de, vacipte de, sünnette de, mustahapte de. Bu bir ejada berilen ejada. Hatta eğer bir adam bir dene denananı doğru taklap bilmeyecek olur. Dige bir denananı. Şon marak yöne birinin kıyın alt devalarını getirecek. Şon da iyeriçen taklap verip bilecek ya. Şonda bir doğru aylamanı akıl yok, fikir yok, cay yok, yeni burada yok. Şu bir ayal almaklıkta vaktiden başarmayacak adam şöyle Müslüman doğanlarımız bir de öyle komru günah kaçırır. O da şu taydan o da avval baştan şunu düşünmeli. İkinci ayal almaklık, üçüncü ayal almaklık Hudaý Taala'nın berin ejadaty kim için? Ýagdaýy bar adamlara. Mal taýdan, jan taýdan, öý taýdan, mekan taýdan bar taklap bilecek adamlara ejada. Otam, eger ştada haýdy bir aýallygymyz öz adamsynyň ikinji aýal almaklygyna narda, ya ikinji alypdyr, üçüncü almaklyga narda, ya üçüncü alypdyr, dördüncü almaklyga narda. Nardalygy nämeden çyryň? Şundan çyryň ki adamsynyň taklap bilmejegini bilýär. Şu wagtda meni onda başaramak, bir gaptanyň gardy, bir gaptanyň gawal, bir gaptanyň başagaýlyk, sen şu wagtda bir eçer maşgul sen ganyly, ikinji ýyldan da näme boljak diýip, şu taýdan eger ýok şurýan bolsa, öz hakynda bolsun, hamany körekeniň hakynda bolsun, şoňa doganyň hakynda bolsun, haýdy bir musulmanyň hakynda, şuşun dogry taklap biljekke, dogry edare edip biljekke, dogry nezaret edip biljekke, dogry marahy bir eklep biljekke diýip, şu taýdan narap bolýan bolsa, onu ömür iradi yok. Emma yok. Hudaý tapdasyň meni din öýüsiniň uğruna. Adamsyň ýagdaýy bar. Jan sag, maly bar. Hiç bir kemçilik yok. Şu dowlatyny alaty diýe, o Hudaý Taala bu erkadamyna berin ejadaty. Alaty diýe aljak diýip düsturna ýagdaý bolduka, o bir aýallygymyz şunu ýok şurdy. Şunu marahyn ýigrense, kabul etmese, bende burada bolmar diýip, bagyşlan ha öz bokulca yüreğine büyürü bilmese, onu da doğruca Kur'an'da Hudaý Taala'n aydınladyny inkar etdir adam, o denana Allah koruydun kullen dininden çıktığı oraya. Şu şeriatın hukukunu inkar etti. Şeriatın aydınladyny, beri icadatyny öz nefsinin uğruna gidip inkar etti. Yani başta ettim ama o da adamdan şidirek narahat, şidirek söylenek şugurun ki ýagdaýy yok. Başaracak ki, ama bize ondan başarmaniye. Şeri başaracakta gitmiyor, kadga oldu. Şu taýda yok, şu ýamaty iradi yok. Ama yok, dinle şunu Hudaý Taala beren ejadatyny, näme şeýle burada bolarmy, ýene burada bolarmy, beýle bolarmy, şeýle bolarmy. Şu Hudaý Taala hukmuny öňünde dursa, şu denana qynan takda ýürüýür. Aýdatyn beren ahtimal etdi, kıyamatyn aýtmadymy, aýdyn şu wagt, şu denana Hudaý Taala kafir bolýar. Kafir bolýar, imandan çykyryp, nikahdan çykyryp. O da mesut eştiyat eder, törtü görýär. Hatta şu Türkmenistan'da ne kadar doktorlar var, elbet ýagdaýlar bize aýtýar. Ahunaga diýme, hemme adım var diye. Hemme adım var diye. Denananda 50 em saklap berni, başka öýüm de var diye. Hiç bir kemçilik yok diye. Şu ikinci aýal alacak diýende diye, biwrunu oğatlasın diýen ýalyňa, näme ýene burada müngür gurrun takyp diye, ortaklyk geljek denana at takyp diye. Ortam var hatta diýip, "Sen nawuz billah, aýdatyn bolana, sen zina etmekden rady diye. Zina etmekden rady diye. Emma sen ikinci aýal almak rady diye. Odan şeýle bir denanalar, şeýle bir aýallyk bolmaly ki, şeýle bir düzgüne gitdiler. Olar tawba etsinler, kaç tawba etsinler yani. Tawba etmeseler musulmanlyk bolam, bir Hudaý tapdasyň men açyk aýdyn, imansyzlyk şeý. İmanly gidermek olar ki jaýyny. Şu wagt imansyz musulmanlyk bolam. Bu erkek dogullamada, bu ne hakykatym şeý. Barın bolmasa almakta ejady yok. Halal näle işleýärmi? Barın bolmasa, kuwwatyň bolmasa taklap bilmejek bolsaň halal der. Bizde şu görýär şöhremede de ikinji aýal alap, awalkyn goýup, kullen idil çazyp berdiken, olar şu ikinji aýal almak halal näle kullen. Emma wada gurun şuňdyne.
Vakti ki bir adamın yağdayı boltuqa, şeyde bir da radi bolmaslıq Müslüman doğan, fakat elbette en başına hiç okudun, yarına çıkmadın. Şun yağdayın var mı? Alıbilecek mi? Yo, denandan da başlıyor. Hemen bir time olup bilecek mi? İkisi oldun. Üç oldun, istihara okuyor olayım. İki rekat nefil namaz okuyup, işin Hudayi Teala ya Rabbi Allah, benim malım da var, benim canım da var ya Rabbi Allah, takatım da kuvvetim da var. Şu bana hayır mı, ya şer mi? Yalla şun hakkında hayır oldu, uğruktur. Şer olsa tavdip istihara okuyayım. O zaman şu hayır oldu ya Allah'da uğrukturur gider. Şer oldu da onu daha çok neyanlarla, şundan hayır yoktur, şundan taktik öğren çekmek gerek. Onun şudaydan, ol bir denalar ki şeyde bir yağdaydı. Arada şiirlerde bir Hudayin benedi. İkilenci ayalım ma men, öyüm ma, yerim ma, yurdum ma, huna hem ben adım ba men diye. Şu Türkmen öyle yurdunu da. Yine de şimdi ayalını sen Kur'an okuyup geldi. Kur'an okuyor diye. Adam Kur'an defeye diye ne bileme. Şu borum şu diye. Yine de şimdi günün neşinden ya buna. Sonra şu denanı ben dairektim öyle. Neyme dedi ecale ver ayağına. Ben neyemçilik kemçilik koyyan. Ben neyem kemçilik ettim ona. Yine orada ettim ona. Aha. Hudayi Teala erkek adamları 4 tane hediye almakta ecale verir. Şu erkek adamlarda 4 tane güç bulurluğu direktir. Hudayi Teala ecale verir. O da ben denana ettim yani. Vallahi dedim. Şu okuyan Kur'an'ı senin kurar yani. Ya Kur'an okuyan. Kur'an okuyan ne faydası var? Vakti gidip Kur'an'ın içine radib olmanın sonra. Sen Müslüman deyip aydan ne faydası var? Gidip Müslüman sonra radib olmanın sonra. O zaman şöyle dedim. O dedim iki tarafı da etkiyana. Eğer sizin yağdayınız yok olsa ikilenci ayağına dursun. Şu avval kayal almakta size halalle. Mağın halalle size de halalle. Yo yağdayın bolup durup da. Denanı şuna karşı çıktı. Şunu yığırente. Şunu dinletirse. Olur da var. Akım şu öyle kamur günahkarçılık. Öyle kamur musibet. Enkar edip duran yağdayı yöktü. O kadar yakın ola. Kullun dinin imanından çıkıyor. Canım Müslümanlar. Başa soramam. Bolla Allah razı olsun. Esselamu aleyküm. İsmail Can kavma.